Salam mehran yurttaşlar, salam aziz kardeşler. Hoş geldiniz hemeniz şunki yayınımıza. Şunna sizin bilen bir arada bolup, Türkmenistan vatandaşlarımıza şunkun gelecekte Milli Halas Etiş Komitetimizin kurucu meclisin gelecekteki mailnamalaryny jikmejik öz sözlerimiz bilen vatandaşlarımıza, halkımıza yetirelim deyip şun sizin bilen bir arada. Vatandaşlar hoş geldiniz yine bir gezek. İlki şu yerde bellep geçecek zatım şu bizim kurucu meclisin Milli Halas Etiş Komitetinin gelecekteki mailnamalary var da bundan näçe ýyl öň 2-3 ýyl hatta 4 ýyl öň şol Halkyň Sesi Media Türkmenistan kanalymyzda berilipdi şu mailnamalar. Şol mailnamalary watandaşlarymyza biz jikmejik ýetişip bildigimizden şu berilen wagt içinde gysga da bolsa şunu ýetirelim diýip şun sizin bilen ýene bir arada bolma maslahat bildik da watandaşlar. Sebäbi ol mailnamalaryň içinde onlarca sany reformalar bar. Şol reformalaram bize gelecekde türkmen watandaşlarymyzyň öňünden bir goý bir maksatnama hökmünde gelecekde bolmaly, hökman şol maksatnamalar hökmünde öňe çykýar şunkun. Şu ýerde Oğuzhan kardeşimize söz bereli. Başlygyna Oğuzhan. Hiç ýaşy vatandaşlar, kardeşler, ýa rahat bolsun diýin. Hiç ýaşy emmägde. Dogry her bir türkmeniň borjy öňünde goýan halkynyň çagatynyň öňündäki borjy diýip. Borjuny her bir türkmen täze Türkmenistanda, täze Türkmenistan gurulmaly. Buna her bir vatandaş özüniň katkysyny goşmaly, öz goşandyny goşmaly. Şonuň üçin Türkmenistan bu wagtky ýagdaýyndan çykmaly. Çykmasa ýaşaýyş şertimiz gaty agyr, ýurdun segsen götermi şu wagt ýurdun daşynda gezip ýör. Çagalarym ýyrmyda perişan halda. Näme iýip näme içýärem bilemizok. Giýje aglap ýatyp, ertirem aglap turýarlar. Eneler atalar göresler gelýär. Ämäbi kim 8 ýyl, kim 10 ýyl, kim 5 ýyl ýurtdan aýraçylyk. Bu bir türkmene bir agyr bir udar urgudur. Bundan biz hökmen çykmalydyr. Her bir türkmen Türkmenistanyň ýaşaýjysy özüne borçdur çagatynyň öňünde bu watany gurmak üçin. Täze Türkmenistan hökmeni surutda gurulmaly. Öňümizde goýan maksatnamalarymyz bar. Täze Türkmenistanyň çagalamanyň gelejegi üçin Milli Halas Etiş Komiteti, Kurucu Meclisi, Hazynasy guruldy. Şonuň üçin bu täze Türkmenistanda çagalamanyň gelejegi üçin, nesil üçin iýjäni gündüzde de işlemeli bolsa bu watan üçin hökmeni işlemeli, gurmaly döwletimizi. Täzeden gurmasak döwletimizde ýaşap bolar ýaly däl. Muny her bir watandaş bilmelidir. Öýdüp ýurdun daşynda onuň munyň hyzmatyny edip gepini çekip bermeli däldir. Bir türkmen bir aňyrdan gelýän bir ulur milletdir. Bu milleti diýde çökürdiler. Muny biz hökmen atlatmaly. Täzeden bir taryhymyzy seredip, tarihymyza bir göz aýlap, bir täzeden bir tirtäge galmalydyr. Türkmen milleti bir aňyrdan gelýän bir oguzlar, bir dünýä bir gylyç sallap beren bir milletdik. Bugun onuň torlary, aktyklary ne halda? Muny dile getirip aýtmaga bir gaty utanç. Özümizi türkmen diýmäne-de utanýas. Sebäbi öz içimizdäki dönükler bilen bizi şu hala getirdiler. Türkmen halky buna namys etmelidir. Namysy diplendi türkmeniň. Bundan biz tertemiz bolup çykmalydyr. Sağ olun, men şu ýerde durayım.
Sağ ol Osman kardeş, katı doğru gatları paylaştın da ana vatandaşlar bilen. Sebäbi şu gelecekteki Milli Halaset Komitetiniň gelecekteki maksatnamalaryny, meýilnamalaryny her bir watandaşyň öwrenmegi gaty zarur diýip düşünýäs biz şu ýerde. Sebäbi Türkmenistanda şu gün alyp beredenimizde sosial taýdan şu ýurtdaşlarymyzy sosial taýdan gorajak bir gurumanyň ady bardy, özü ýok ýöne. Şunkun. Şol guruma ertir bize nähili hyzmat etjek? Sosial taýdan nähili jemgyýeti, watandaşlarymyzyň her birini sosial taýdan öpjün etjek bir guruma bolup öňe çykýar. Watandaşlar, Parahat kardeş size söz berelim. Baş üstüne. Sağ olun vatandaşlar, kardeşe söylediğiniz için. Üstade Oğuzhan kardeşime Fatih Umut altına aprayma sözleri aytdy da benim öz bilimimden goşaýyn. Yani Türkmenistan gurulman Türkmenin yaşamanyň dowam etmegi mümkin näl. Her son derecede her kim ýurtdaş akaçýada. Şonuň üçin hökmen Türkmenistan gurulmaly. Onu oňaryp bolup bejerip bolmaýanlar watandaşlar hökmen täzeden gurmalydyr. Täzeden gurulan ýagdaýynda biziň hemme meýilnamalarymyz, planlarymyz düzülgüý. Mundan öňki taýdanma ökçül bundan öňki emede HSM hawalaryny diňläp görüň. Aýdyň keminen o hemme meýilnamalary açyk gidenler piramida görnüşinde yer şawarynşyny çap edip aşany yer Türkmenistan gurulanyny her kimin bir villasy, bir maşyny, Mercedes'i, yeri, fabrikasy boljakdyr. Zatlaryň hemmesi ay buňa bolarmy? Bolmaz, başarmaz ýok. Başarmaz diýen zat ýok arkadaşlar. O zatlar üçin bilgimiz bolan üçin diýenler zatlary. Bolmajak ýalan zat wada berilen näder berdi? Hem nähili muhtarmardan onu hem villeri olan hem işli olan. O senin kazanç ediyen. Düşündünüz ana 5 ýylyň dowamında villeri olan, sonra maşin Mercedes olan, fabrikalar olan vatandaşlar, yerli olan. Onun için näme etmeli? Birikdirmeli. Uruşmaly ýok. Her kim öz durmuşunda geçen kynçylyklaryny, hökümet tarapyndan edilen zulümlerini dile getirip aýdyp geçmeli. Şoňa aýdyp geçsek, halk aýdyňlansa, bir terör hökümetinden gorkkan zady aýdynlykdyr. Halk aýdyň bolsa şolaň özleri diýendir. Näme üçin diýen sorawy berip bilsek, şolaň özüne her bir watandaş, her birimiz men diýjek gel, ol diýse Mehmet ýok, oňa zat ýokdur. Bular sen gepletmejek bolup saňa öňünden haýwat atýandylar watandaşlar. Haýwatyndan gorkma, bulan haýwat boş gurdur. Bularda hiç güýç ýokdur. Bularda kanun ýok diýär. Halk Türkmenistanyň terör hökümeti edilýär halkyna garşy işleýär. Onu özüňizden görüp duransyňyz, halk niýeden gazanç edip bir beýaşmady gazanyp başlasa, şo tarapyny ýapýanlar watandaşlar. Ünsürip görüň hemmeňiz bilýänsiz bu zatlary. Oňa aýtmak merekkel, aýtabatta siz aýtmaly. Şoňa şeýle öz araňyzda gürleşiň, sosial mediada paýlaşyň pikirlerinizi, hemmeňizi şu Gurulma Meclisi, Milli Halaset Komitetine çağırýan hemmeň watandaşlar, her kimin azat bolmagy üçin, erkin bolmagy üçin bize goşulmagy hükmandyr. Goşulandan soň ýan kaýdan atlamadan ýeki-ýekiden barwady bunu gurup berdi bolmady ýöne ýoş-ýoşdan 5 ýylyň dowamyna villaly kärli maşinli fabrikalar boljak watandaşlar. Çağıraňyz da olaňyz okuly, bilimli, egitimli, ýani hemme zat ýoş-ýoşdan düzeljekdir. Onuň üçin watandaşlar bu zatlary islemegimiz gerekdir. İlki halk islemelidir. Ondan soň bolýan zatlar. Düşündüreň, düşünmeýänler de ýandaky dostuňa, jigiňe, garnaşyňa jemleneliň. Bu durmuşda
Häzirki ýagdaýda türkmenistан ýaşamagy mümkin näl. Ýaşap bilenok häzir. Daga ýagady, öňden nagady. Şoň üçin Hasan hemmeňe çagyrýan Gurji Mejlisi Milli Halyç Komitetina sarylmaňyzy isleýän sag bolmaň tanaşa ünsür dinläň üçin. Sağ ol Farahat kardeş. Yani katı doğru bellep geçtiğinde şu yerde yer su reforması değil bellep geçtik. Biz yer su reforması şol bizim gelecekteki Milli Halas Etiş Komitetinin maksatnamalarının içinde şol yer su iktisadi reforma bir näçe reformalar geçirilmeli. Şolaryň sen ýa bellep geçişiň ýaly şol her kimin öz hakyky hususy yeri bolmaly. O ýerem näme? Gelecekte öz çağalaryna miras hökmünde galmaly. Şoň üçin şol reformalar şu ýerde has öňe çykýar. Şu reformalary jikmejik öwrenmeklerini ýene bir gezek şu ýerden ýatlatmak isleýän watandaşlarymyza Oğuzhan kardeş başladymy? Sağ olun. Hakykatdan hem şu ýurdun daşynda gelip görürler. Pesi diýende de bir 30-40 ýaşdan geçende şolaryň derdi pensiýa dalmaly. Kim berjek bulara pensiýa ýani? Gaty uly alada daşy çuwat. Sen bir ýerde bir giden türkmenler, kimsesizler mazarynda ülgüdeller var. Yarawsyz bolup gezip görürler var. Sebebi bu konsulluk bu halkyna eýe çykan ok. Şonuň üçin bu halk Gurji Mejlisiniň daşyna üçmelidir. Bu Gurji Mejlis bilen biz döwletimizi gurmalydyr. Bulan elinden almaly, ýurdumyzy ýurt biziňkidir, halkynkydyr. Muňa halk düşünmesi gerek. Muny biz halk bolup almasak bulan elinden, bular ýurdy satdylar. Peşkeş çekdiler. Oňa muňa. Onuň entek altyndan neler çykjakdyr? Şonuň üçin bu täze Türkmenistan üçin her bir türkmen Türkmenistanyň ýaşaýjysy muňa elini atmalydyr. O zaman täze Türkmenistanda şöyle meýilnamalanmaly bardyr. Gelecekde çağalar üçin eğitim, çağalaryň geleceği üçin okamak, ýurdun daşyna gidip okamak, istese ýurdun daşyndan molum getirmek, eğitimimizi güçlendirmeli. Sebebi eğitim bir döwletiň gelecegidir. O zaman ikinci bilenem biz özümüzi gora bilmegimiz üçin biz yaraglanmadan özümüzi çıkarmalydyr. Gerek bolsa uçaklaram, samolyotlarymyzdan, raketalarymyzdan özümüzi yapmalydyr, özümüzi etmelidir. Sebebi bizim şu an savunma sanayimiz yok. Eskeri gücümüz hem yok. Anırdan bir 4 tane 50 götüz balakly pasırdap gören owan ýelde de sürüp gidebiler ýaly ýagdaýda. Sebebi erkek kalmadı ýurdun içinde. Ya bular halktan gorkup halkyň elindäki tüpeňden aldylar, aw tüpeňlerden. Sebebi bilýär kellerde halk şuny düşürjeklerini. Şoňundan halal edipdirler da muny. Oňa da halk inandy. Size Mercedes verjek, gölül sygyr verjek diýse halk inandy. Gazy, suw muhtedem bolup halkymyzdan bir inanjaň milletimiz bir sada millet bolan üçin muny halk ýutdy. Muny ýuwdarlar biziň enemiz atamyz. Biz bu sapar muny ýene-de ýuwsak biziň çağalamyza ýurdam galmaz. Täze Türkmenistan meýilnamalarynda ýazylyşy ýaly her bir doglan çağa $200 Amerikan dollary bilen $200 onun $100 ejetine barjak. $100 çağa 18 ýaşaňça bankda birikjek. Ondan sonra o çağa onu istediği zaman uluny biler. İstese oka biler, istese jaý saly biler. İstese de maşinalar istediğini yapabilir ýaly ýagdaýda. O zaman şu döwletiň okamak üçin
yurdumuzda hökmäni döwlet tarapyndan şunu hazyna üpçün etmelidir çağalan gelecek üçin. Hazyna şunu öz kol astynda tutup şu çağalan istedik ülke, istedik döwletlerine gidip o karyaly şertleri döredip bermeli. Şolaryň tölegleri nirde gelse ýaşajak yerlerine çeli üpçün edilmeli. Täze Türkmenistan şodur. Sebäbi biz nesil öndürmeli. Bolýar sag bolun. Sağ ol Oğuzhan kardeş. Bahar hanım hoş dünesi söz verelim. Hoş geldiniz. Sesim geliyor mu? Aa, sesin gelip Sesim duru. geliyor mu? Gelip duru. Biz Sesin. Täze Türkmenistany guruldy. Kemine zamanında Gurucu Meclis Täze Türkmenistan dikeldi, guruldy. Ýöne şonu halk bolup indi dikeltmegimiz gerek. Ýogsam ine suutlar vardır. Ärinden adamsından ayrılşan gelinler vardır. Olar adamsından ine çağalar için element alsa 1,5 ýyllat bermeye onu suudun özü neme diýe. Şonýalak diýip şol adama aýdy 1,5 ýyl berme. 1,5 ýyldan soň 1 ýylyň kyny bize ber. Sen aýalyňa hiç adam berme başga galan zadyny men özüm oňorarym diýe. Aýaly şoň maşgalasyny suuda çağırýar, üstüne gyýgyryp ina jenaýet işläwätiň bizim wagtymyzy aldyň. Bize şeýle päsgelçilik berdiň. Men seni içeri atjak, daha suudyň türmesinden çykarjak, aýal türmesinden diýip gorkuzyp şu 1 ýyllyk elementi özleri alýarlar. Aýal boş galýar. Çağalaryny özü bakmak zorunda galýar. Häzirki jenaýetçi terror toporumyny gözegçilik edenak hemme zady başyna goýberdi. Ýeniňizi iýin, edeniňizi edin diýenligi sebäpli bu zatlar bolupdyr. Polisiýalar kimi goraýar? Polisiýalar diňe ýokardakyları goraýar. Halky gorkuzmak. Bularyň bar edýän nemeleri halky gorkuzmak. Şoň üçin biziň aýal maşgalalarymyz, ýananlar köşenmezlik üçin. Ýalňyz eneler vardır çağasy bilen galan. Olara jaý bilen üpjün edilmegi üçin, çağalaryň bilimli bolmagy üçin, kesellerimiz, hasta bolanlarymyz hastanalarda arkaýyn neme liçeni diýjek bolýan, şu rus dilini goşmajak bolýan da näme tedawi bejergisini arkaýyn almak üçin, howamyzyň arasynda bolmak üçin, ýollarymyzyň gowy bolmak üçin, gowy jaýlarda halkymyz ýaşamagy üçin, baý garip diýen zat bolmany, hemme deňlikde bolmak üçin islen adam barıp islen göwündäki islen zadyny arz edip aýdyp biler ýaly. Baran yerinde sen näme dik geldin diýip boýundan başyna sin edip duran, gözüni agdaryp düňderip duran hökümet döwlet işgärleri bolmazlygy üçin Täze Türkmenistan hökmen gurulmalydyr. Döwlet adam üçindir diýe. Halk bolmasa döwlet bolmaz. Şoň üçin hem döwletimizde, ýurdumyzda, yerimizde, hemme zadymyzda özümiz eýe bolmak üçin Täze Türkmenistan gurulmagy hökmendir. Sag bolun. Sağ ol bakalım. Bu pikirlerini paylaşan için. Sebäbi şol geljekde biz kän nemeleri näşe mailnamalarda belläp geçdikden şol yer su reformasy diýdik, ykdysady reforma. Şol atlaryň içinde hemmesem bar da punkt şunu bizim şol sosial mediada kanallarymyza girip her bir watandaşyň öwrenmeklerini ýene bir gezek çörden ýüzlenýän watandaşlara bu reformalarda nämeler bar? Ýani Bahar hanım sen belläp geçdiň ýaly çağalaryň, eneleriň
nemesi var da gelecekde şolaryň durmuş taýdan goraglylygy diýilýär. Şol durmuş taýdan şolara nähili kömekler beriljek. Mysal üçin bir kesel çagasy bolan ene ata nähili kömek beriljek. Şonky gününe Türkmenistanda invalidlige çykarmak diýip aýdýarlar-da. Şol yeter yetmez çagasyna nähili sosial taýdan kömek bar. Şonky şu jenaýatkar rejimiň şol nemesini alyp görenmizde eýýam şu ýerde invalidlere hiç ýyly kömek ýok. Zatlaram ertir şol enelere, atalara şol has bir zerur hökmünde öňe çykýar şonky. Sebäbi şu reformalarda jikme-jik ýazylan. Biz muny bir sagatyň içinde watandaşlarymyza ýetirmek mümkin däl-de. Bunu dil bilen düşündirmekden ýa-ni aýtmaýaly şol Halkyň Sesi Media Türkmenistan YouTube kanalymyza girip seretseler has bir olar üçin taýar bir maglumat hökmünde duran. Şonu girip hökmany suratda okap görmeli watandaşlar. Oğuzhan kardeş size söz vereli. Başdyna. Şöyle ýankaýdan sözüňize bir jogap berip geçeýin de şu hakykatdan hem şu yetim çağalar bir de yarawsuz çağalar bolýar. Aýyp çağalar diýmek yani dilime de gelişen ok. Näme bolan çağalar bar, yarawsuzja. Şolary hökmän döwlet tarapyndan hazina şolary gol astynda saklamaly. Şolaryň üstünden guşbulu uçurmaly däl. Gerek bolsa okudulmaly, eğitim berilmeli. Şolaryň istediği gibi yine ekskursiya diýilýär. Şo ýerlere çelle akidilmeli şolary. Şolaryň içindäki arzulary bar, şo çağajyklaryň. Şolaryň maýyp bolmana hiç kim günäkär däldir. Şolaryň haky bardyr her zatda. Yok ben döwlet bir özü bir döwlet bolan şekilinde bulary hökmen göz astynda tutmalydyrlar. Täze Türkmenistan hemmeler üçin eň şekilde kanun, adalat, hemmedat sagat ýaly işlejekdir. Haksızlyga hiç kimem haksızlygy uğramajakdyr. Yan kaýçyňyz ýaly envelitni tölemek üçin özleri paýlaşýarlar diýdiňizde. Bahar hanım. Bular 10 gat edip bedelini öderler Täze Türkmenistanda. Çok bäni suratda bular bedel ödemelidirler. Buların özleri halky goramaly ýerine jenaýat işledip ber. Şu wagt biziň ýaşajyk gyzlarymyz mekteplerde nähili zorlanýarlar. Mollumlar tarapyndan zorlanýar şolar. Özlerim şonu goramaly, halky goramaly adamlaryň özleri edip ber şonu. Sebäbi gyz zorlana bir wagt 25 ýyl türme jezatyny berýärdiler. Şu wagt şol jezany gorayan diýip bilen adamlaryň özleri edip ber. Kanuny, hukuky goraýas diýip bilen. Sebäbi bizde tersine ýüreýär hemmedat. Gyz zorlasaň seni türme basmaýarlar. Ýöne hakykatlar aýdyp orta çyksaň seni 25 ýyl türme basyp bilýärler. Hakykatları aýtmak bolan ok. Ine biz şu hakykatları aýtmadygymyz üçin şu güne geldik. Biz gözümüzi yumdyk. Bular bizim üstümize çykyp kellämide şänik döwdiler. Biz bulan indik, bulan kellesinde şänik döwmeli. Halk bir köp bulary biz bir ayağa galmasa, Türkmen bir ayağa galsa, bulary iýip ýuwdarlar hemmesini. Bir Türkmeni izine salyban bolmasy. Bular şo derejeye geldi. Halk aç şu wagt, açlyk. Hala dillikler boş ýaty. Açlyk gorkyny ýeňgendir. Şunu bilmemiz gerektir. Hökmen her bir watandaş. Açlyk gorkyny ýeňgendir. Şu gorkyny aýyrmak üçin biz türmeleri boşatmalydyr. O ýerde bir giden bir güne kimin ejesi, kimin kakasy, kimin dogany
biýüne ýatan oglanmaz ýaty. Şol türme bizi halkyň gözüniň oduny alan şo türmeler. Şonu bilerek saldy. Halky şo türmäň içinden geçip çykdylar. Ine bizim gözümizde korkudyan gat şo türmedir. Şo türmeler muzey bolmalydyr hökümeti suratda. Onda halkyna garşy jinayet ederlerin hepsinin cezasyny almalydyr. Onda adalatly döwlet bolýandyr. Olya sağ olun. Men jemledim. Olsan kardeş. Sağ olun. Parahat kardeş size söz verelim. Başına. Sağ olun vatandaşlar. Bu Türkmenistan'da her bir Türkmenin gora oljakdyr. Nirek sen goňşy ýurdagyň, o ýurdagyň, nire haýsy ýurdagyň de şonuň Türkmenistan şoň gorajakdyr. Yani hazine gorajakdyr. Nirek oňa da ýurtdaşyna mal haýsatsam kurnalyp bilermikäm ýa gitsem aňarda tutulmagy gapylmagy öldürmän gelermikäm diýip şoňa edil häzirki halat hiç kimde gorku bolmasyn vatandaşlar. Türkmenistanyň her bir vatandaşyň gora boljakdyr. Yani häzir şu körüntü Türkmenistanyň terör hökümet şahada niye şetan Türkmen öldürüldü? Türkiýede, başga ýerlerde hiç birini hökümet tarapyndan gelip ide soradyrmy? Näme düşünülýär? Näme bolu? Näme düşünülýär? Näme watdurly? Günäsi näme? Yani günäsi bolsa jezasyny çektin. Öldürün ceza berdiren gördüňmi? Görmedik. Türkmen, körüntü Türkmen terör hökümetleri şu Türkmenistany terör hökümetleri ýa-ni şoň üçin bolýar. Türkmenistan urulsa her bir Türkmeniň garantisy gora boljakdyr. Hemme tarap açyk boljakdyr. Issynyk ýerine gidip biljekdiňiz. Indi şu vatandaşlar. Muhammed kardeş, hoş geldiniz. Size söz verelim. Başüstüne. Sağ olun Ajan hanım. Şimdi gowy gurumlar, gowy neme tekliw diýip bilmez muňa. Doğru programadyr. Gözüňde tutulan, işlemp düzülen. Onuň üçin gowy bir programalar aýtdyňyz kardeşler. Şuň içine ýene bir men nemeni goşmak isleýän bir meseleni nähilek bir mesele ene şu wagtky häzirki terör hökümetden tapawutlulukda Milli Halat Ediş Komiteti, Gurju Mejlisiň agzalarynyň aýdýan zatlary halkyň birinji bilen halkyň düşünjesini oýarmak, şol häkimetde oturan ýa-da häkimetde bar bolan wezipeleri eýeleýän adamlar asliýetinde bir derejede halkyň wekilleri, halkyň talabyna görä işlemeli, halkyň talabyna görä şert döretmek üçin wezipelere getirilen adamlar bolmaly aslında. Ýöne görşümiz ýaly bir orsun näme diýär ol Moskwanyň balotasyndan çykan orsun olar nemeler da işler da şolar orsun balotadan çykan orsun hyzmatkarlary, aýakçylary, ýumuş oglany bolan sebäpli gawndan renkalar diýip bir söz bardyr türkmenlerde. Şoňal bularam şu balotny orsun emesinden renkalan bir topar bar da häzir häkimet başyna eýelip oturan. Bularyň aslında bir ütköşük güýçlerem ýok. Ýöne halk gynansak-da şu belli bir döwür aralyklarynda şeýle bir derejege getirilen şu häkimetiň başyna kim gelen bolsa şonuň sözü höküm şotaýda diýilen düşünje eýe bolupdurlar da asliýetinde häkimetiň başynda oturup wezipe eýeleýän adamlar asliýetinde bolmaly halkyň hyzmatkary bolmaly. Halkyň nirede behwidi bar, nähilek bir şertler döredilende şundan halk peýdalanjak. Şonu gözüňde tutmaly birinji. Ýok bular birinji bilen şol
özünün üstündäki buyruk berip oturanlaryň peýdasyny birinji öňe goýýarlar, halkyň demesinden bähwedinden öňe goýýarlar. İkinciden hem öz bähwitlerini öňe goýýarlar. Diýmek ki, türkmen jemgyýetiniň, türkmen halkynyň häzirki häkimiýetine ýelä oturan adamlar ýalňyş adamlar. Bu adamlaryň bu taýdaky barlygy diňe halkyň ýok bolmagyna getirýär. Onuň üçin ediljek zat häzir ne? Birinji bilen biz düşünmeli, halkyň hemme zat halkynkydyr. Toprağım halkynky, toprağın astyndaky, toprağın üstündäki baýlyklaram halkynkydyr. Oňa diňe bir eýetçilik düşünjesi gerek. Häzirne biziň Milli Halasy Komitetimiz bu zatlary halk köpçüligine getirýär. Watandaşlarymyz, ýurtdaşlarymyz şu zatlara düşünsün diýip erk halkyň elinde bolmaly da. Men diýmek isleýän adym. Ondan soň ýanky ähli mümkinçilikler, şertler o taýda ýam dörýär sebäbi häzirki halk öz nemesine taşlananda öz gününe özüň näl günüň görsen gör diýip halk şeýdip taşlanan gapdalyndaky ýanky halka degişli bolan baýlyklaram ulanyp halky şeýdip edip halky garyplaşdyryp, halky jahillaşdyryp şu derejeye ýetiren bir neme bar. Bir jenaýetçi gatlak bar. Bulan özlerinde de hiç bir siyasi güýjem ýokdur ýa-da başga nähilek diýil bir alym bilim güýjem ýokdur bularda. Bular diňe şol pursatçylar şu wagtky bar bolan şertlerden peýdalanyp ýanky ýaly taşmak ýalap aýak astynda özlerini depeledip şeýdip ýaşamana çalışýan bir neme bar da, halka ýaýan bir gatlak bar. Birinji bilen şulara aýrylmaly. Ondan soň şu gurju meclis agdalarynyň kärdeşlerimiziň aýdyp oturşýaly mümkinçilik berilse gaty şertler dörediljek halk üçin. Hemme zat halk üçin bolmaly. Onuň üçin hem munda bir islew döremeli da halk köpçüliginde. Onam kim edibiler? Şu duýarly watandaşlar şu zatlara ses goşup, yani bizim sesimiz näçe güýçlendikçe jenaýet toparyn kän bir nemesem bolmaýar aslında. Bir güýjem bolmaýar, ne bir syýasy güýji bolar, ne bir harby güýji bolar. Şoň üçin birinji bilen gözüňde tutulmaly zat esasy ýurda ýesem, ýere ýesem halkdyr. Şunu düşünmeli. Halkyň şol öz bähwidi nähilek bolanda halka bähwitli bolar. Onu pikirlenmeli birinji. Ikinji mene biz şu günümizde biz öz neslimizi, gelecek neslimizi gorap bilýän bir ýagdaýda däl. İkincilik bilen hem şoňa düşünmeli. Öz neslini, gelecek nesline amanat edilmeli, tawşyrylmaly baýlyklary, tebi baýlyklar bolsun, ondan daşary ýanky ahlaky, insany mertebe baýlyklar bolsun, şu zatlar biz özümiz birinji bilen eýe çykyp soň bizden soňky nesillere tawşyrmaly da şunu. Ýöne häzirlikçe gaýnansam näme bolup dur? Biz öz mertebemizi depeledip dur, halk bolup bizim nesilimiz, çağalarymız näme garaşmaly onda? Biz häzir öz bir saň bir ogry eme jenaýetçi topara özümiz depeledip duran bolsak, mertebemizi depeledip duran bolsak, öz şahsy emleklerimiz, baýlyklarymyzy ogurladyp duran bolsak göz görtele. Bizden soňky nesil näme ýaşamaly? Şu zatlar pikirlenmeli, halk bolup. Şimdi sizler aýtdyňyz, gowy teklipler elbetde sag bolun, ýani menem şunu içine goşmak isledim şu zatla. Ben jemledim, sag bolun. Sağ ol Muhammed kardeş. Aty gowy pikirleri paýlaşdykdan watandaşlar soň siziň bilen bu bize berilen wagtam gysga bolan üçin biz bu zatlary
bir dolu görmüşünde size getirip bilem dakta. Şoň üçin biz aýdýan şu ýerde şu sosial mediadaki ähli kanallarymyza girip şu gelecekdäki Milli Halas Etiş Komitetiniň gurjy mejlisiň şu maksatnamalary bilen giňden tanışmaly diýip düşünýän sebäbi bu zatlary biz öwrenmesek eýýam biz öňe gidemiz. Bir ýurtda ine şu insanlar has bir bagtly ýaşaýan bolsa şol ýurt has öňdedir, ösüşdedir, ýokardadyr. Eger şu insanlar pes derecede şu bizim şunki Türkmenistanyň şunki ýagdaýy derecede bolýan bolsa eýýam ol ýurt 100 ýyllyk 200 ýyllyk ýaly izde galýada ähli tarapdan alanynda ösüşlerde hiç bir ösüş ýok şunki Türkmenistanda. Biz muny näçe sapar aşançysız belläp geçdik watandaşlar. Kardeşler şu ýerde bize berilen wagt gaty gysga bolan üçin jemlemek isleýäs. Bahar hanym gysga çykyp torsaňyz başlaýan. Gysga tutjak. Şeýle men Türkmenistanyň halkyna şeýle bir ýüzlenmem bar. Biz özümizden çıkarıp aýdyp oturamyzak şu ýurduň düzelmesini. Saparaga bir sorak beripdik. Türkmenistan nähili bolar? Jaýlar nähili bolar? Bu nähili şertlerde içinde nähili nemeler şertleri bolar? Gowluk diýip şey diýdik. Sonda saparaga täze Türkmenistanyň çet bir kolhozlar bolar. O bu yerleri iki katlı, iki etajlı Türkmenistan dili bilen aýtsak, düşünýän dili bilen iki etajlı villa boljakdyr diýdi. Otan şäheriň jaýlaryny siz düşünýärdi. Bizim şu Türkmenistanyň halky şolar ýaly odan jaýlarda, arasa köçelerde, çağalarymız bilimli mekteplerde, hastanalarymız gowy saglygy, o Eýrana, ýene bir Indiýa gidip ýörmäni öz yerimizde, ýurdumuzda bejerge alsalar elbetmi boljak. Şoň üçin propaganda ýapyp 5 tan çağan oda şoň agzyny biriktirip bolanak prezident onço halka nädip seretsin, şolar ýalyk bir yalan bahanalara inanmaly däl. Halkymız täze Türkmenistanyň kelmegi üçin elini daşyň aşagyna goýmaly. Ýok men odan bir ýurdumuz bolsun. Eýdip gorkup otursak, gorkup bizim gelen ýagdaýymyz şu. Seni gepleme, hiç yerde gepleme, ine odan depägider, aýallaryň türmesine äkider. Şolar ýalyk gorku bilen saklady halky. Ine bizim gelen derejemiz şu. Çağalarımızdan ayrı. Aýjaga sen gatygowy bilýän-de bizim maşgalamyzy. Dädim men 1-nji klas wagtym türmäge gitdi. Okumy gotoranda geldi. Şu dädim öýe gelen wagtynda bir ýat adam gören ýaldym men. Çaýyň başynda kulýonkaň başynda saçaň başynda oturanda çekinip oturýardym-da. Dädim kizrak garny doýuryp bir gitse menem arkaýyn çöregimi ýesem diýedim-de. Seret nähili adam sowaşy. Men özümden mysal alýan. Menem 12 ýyl şu Türkiýe gelenme. Öň Türkmenistanyň içinde men 2000-nji ýyldan bäri çağalaryndan aýry. Maňa meňde näçe san eneler var, atalar var çağalaryndan aýry. O çağalar nädip eje däde diýsin. Bir ýat adama diýen ýaly bolýar, sowuk bolýar. Şol ýalyk çağalarymız bizden sowuk bolmaz ýaly. Ul olup 18 ýaşyna çeli gujagymyzda ýaşar ýaly. Ene mährini alsın, ene iýisini alsın, ataň mährini görsün. Şoň üçin hem täze Türkmenistanyň dikelmegi şertdir. Sag ol. Sag ol Bahar hanym. Muhammed kardeş size söz bereli başlygyna. Hawa jemläme motiwasiýony gysgaçyk aýdýan, ýani Bahar abla aýdyp geçdi-de şol ýa-da komment ýazýan ildeşlerimiz bar. Prezident haýsy bir zada ýetişsin diýip. Prezident bir neme däl. Ben aýdyp geçeýin şunu. Hemme zada ýetişip biljek bir ukypda bir adamam däl. Yani ingu prezidentim hemme zada ýetişmeýär. Bu zatlar hemme zat şahsy nemesi bilen inisiatiwasyny ulanyp bilýän, ilmli, bilimli
güýç bölünşiginden güýjüň bölünen ýagdaýyndaky şertlerde bolýarlar. Prezident ol şu wagtda biziň prezidentde hiç zada da ýetip bilmeýär. Ol asliýetinde otay onuň ýerem däl, o prezidentin. Ol oturdulan bir otaýyk bir neme şahs. Onuň üçin prezident işini oňarmaýan bolsa göterilsin, gitsin. Näme işi bar 20 ýyldan bäri, 15-20 ýyldan bäri otaýda oturup oňarmaýanyny tutuş halk bilýär. Prezident öz wezipesini oňarmaýanyny tutuş dünýä bilýär. Näme işi bar, gitmeli, tawşyrmaly. Halkdan köpräk ses çykmaly, owarra bol, aýryl ýok bol diýmeli prezidentlik wezipesinden. O aýdymyny aýtsyn, atyny minsin, itini oýnasyn, ýöne prezidentlik wezipesinde oturmasyn. Men jemledim, sag bolun. Sağ ol Muhammed kardeş. Kardeşler hemmäňiz şuňky gepleşige gelip şu pikirlerimizi paýlaşanyňyz üçin köp sağ olsun aýdysda. Sebäbi ýani kardeşlerin belläp geçýäli bu bir prezident diýilen nämäni hatta biz dilimize de almana gerek ýok. Biz geljekde şu bir ýurt guruljak bolsa hökmani suratda şonuň bir diýilini tutjak milli halas etiş guramasy bol Milli Halas Etiş Komiteti, Gurucu Meclis hökman suratda mühim bir gurama hökmünde öňe çykýar. Eger şu guramanyň geljekdäki meýilnamalaryny watandaşlarymyz içkin iňçe öwrenen ýagdaýynda bu zatlar özi sistematik şekilde bir orta geljek bu gurama. Şu Gurucu Meclisiň şuňky biziň size düşündirjek bolan meýilnamalarymyz, reformalarymyz sistematik şekilde orta geljek watandaşlar. Şoň üçin ýene bir gedek ýatlatmak isleýän şu Gurucu Meclisiň geljekdäki meýilnamalary, maksatnamalary bilen içkin tanışmak üçin şol biziň YouTube kanallarymyza girip hökman öwrenmeňizi, ol bir size taýar bir konspekt hökmünde, maglumat hökmünde duran neme da sahypalarda duran yerlerine şonu ince öwrener diýip ýene bir gezek umyt etýän watandaşlar. Şuňky gepleşigimizden biraz azgan bolsa, özüňizde bir peýdaly bir tarapyny alan bolsaňyz, biz bir uly iş eden hökmünde özümiziň borjumuzy ýerine ýetirdik diýip düşünýäs watandaşlar. Sebäbi Gurucu Meclisiň agzalarynyň öňünde duran şu borç hökmünde öňe çykýar. Sebäbi ýurtdaşlarymyzyň her birine düşündirmek bizim borcumuz. Bize şunu paýlaşmak bizim borcumuz şular bilen watandaşlar. Şu gepleşikleriň entek dowamy gatken bolar. Şoň üçin ýene de bir arada bolup şu zatlary siziň bilen ýene bir gezek paýlaşar diýip umyt edýäs. Geljekki gepleşiklerimizde görüşýänçä hoş sag bolun watandaşlar.